Şeý diýsem, baý, basit bir iş diýdi. Menem gitdim. Bir oglan almana geldi. Barsam şo tekstilerde. Wiý, dur diýdim. O zat dur şu çetde gap-gara bolup. Wiý, şunda çalyşmalym diýdim. Salam salam. Ýok abi, Ýagşy abla gowmadyňyz şunda hoş geldiňiz. çalyşdyrmaz bence diýdi. Ýok, ýok diýdim, önje geldigimde diýdim. Burda bir sagat çalyşdyryp, soňra orda durdum diýdim. Men syjaklyga daýanmıyorum. Siz diýdim, başga bir eleman isläň, men gidýorin diýdim. Abla dur biraz bekle diýo, soraly diýo. Ýok beklemeyjem diýdim. Burda bir sagat çalyşdyrýorlar, soňra onda çalyşdyrýorlar diýdim. Näme näme boldy? Hiç zat bolanok. Iň bir zadyň içinden çykyp gel o, böyle alýorsyň, çok syjak. Böyle gelýär syjakdan. Böyle alýorsyň, elleňde daýanmýor oňa. Hem-de o Eliňe zat berenokmy tutar ýaly? Soňam berenok. Tanyşmak Özem istermisiň? Sanki doktor biz kimşe köpden tans gözlerdim. tanyşmaya Men kimseye aýdym bulamıyor. doňdurdum, çydap bolýar däl agam diýdim. Aý abla ne diýýäň diýip, e, öýde ýalyp başlady welin. Tamam tamam zaten öýlerde ýörensiň. Oýa men-de öýle diýdim-de siz eleman istäň lazym bolsa diýdim, men gidýorum diýdim, çykdym. Aýtmasana Men gaýrat. diýdim kendi kendime konuşdum. Salam Şu salam an hoş diýdim geldiňiz. işler bitmeden gideýin diýdim burda boşa boşuna daňylyp Ýagşy durmaýyn diýdim-de. gowy Ala tanamadyň. ýenden geldim abi men diýdim önceki syjaga daýanmadyk ýerime göndermişiň diýdim men orda syjaga daýanmıyorum iş ýoksa gitjem diýdim. Ýok ýok abla bekle bekle bir ýere ugra gönderjem seni diýdi. Soňra on dakga falan beklemişdirin. Ogul-da diýdi, Abla, ortaça bolup çalyşjakmy diýdi. Men ne ortaça bolduň, ne iş ýapmaly, ol işi oňa, ol işi oňa goýýaryn Hä, diýdim. gowy Nebetdi, eken. tamam Seň adyň diýdim. öz adyň dälmi ýa? Soňra böyle şu taraplarda bir ýere götürdi. Teşekkürler. Ortaça Özi äkitdimi? Onda. Mana almana ýyl oraýlamaly. Tamam. Birimiz itlän adamy urmaly. Salam salam hoş geldiňiz. Para al, parany al gel. Sevgili ne yapıyorsun? Gönder. Yo baksana ya. Soň Sanki ýene soň sevgili ala görmüyorum. gelýär. Ala gelip, Senden başga. Teşekkür ederim Merdan aga. Açmaýan ya. Ýorum çykmyşym, gaýtmyşym. Beklesem. Orta Ha, çorşam Serdar. ýa. Owadan adyňyz bar eken. Çok sıcak. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Salam. Bir tane şeker İnsene Çaý bar. Yok. Çay var. Gece söyledim. Yine saat onu geçiyordur. Ha? Gece sen bilon bilen ok bilen. Teşekkür ederim. Nämäni? Tuvalete gidelim. Haçan? Men çıkona tuvalete gidiyorum. Hä, hawa-la. Hmm. Çay içsem daha mı Gitmedim öyle de. Onun içine de at. Tamam ber. Sorag beren gelnejeler çözsün. Doktor, doktor. Bir soragyny ne bolsa. Bir sorag berjek diýe çaýyň başynda çözsünler diýe. Bir soragyny kelläni çalşar ýaly. Miwe. Yok. Matal ýaly tamam ber. Iyice şınar yemedim ya. Suwda biter, suwda ýiter diýe. Suwda biter, suwda ýiter. Hı-hı. Näme zat diýýä? Salam, hoş geldiňiz. Suwda biter, suwda ýiter. Nememi? Kölegemi? Kölegemi? Duz diýýä. Duz diýýä. Du ýok, o diýmedi, başga biri duz diýip ýazýar. Duz bolup bilermi? Duz bolup biler. Deňizde deňiz duzla. Duz deňizden Aslynda çykyp sen nahara zady goýýaň suwuň içine. Çaý içip otyrlar sen boş ber. Ýene-de suwam suwa atsaň ýitip gider. Hä duz dogry ekeni. Seret bir sorag berdi Merdan aga siz berdiňiz öýtýän. Karoç bir oglan gyz söýüşýä. Onuň bular oglan gulluga gitýä soň gelýä welin gyz aýt ikisi bir ýerde soň duşuşýalar bular ýenede. Otyrkalar gyz diýýä men diýýä durmuşa çykdym diýýä men sud etýä çünki kellesinde ýalygy bar zady bar hakykatdan durmuşa çykan gyz. Indi şo taýda oglanam sud etýä şoňa. Ýöne oglan nädip sud etýä öýlenenini. Elinde ýüzük zat ýok ýöne. Elimize sağlık. Ay kölegiň saçağı olsun. Hoş geldiň kanka. Nädip sud etýä şony? Gyzyň-a kellesinde ýalygy bar. Bar, bar. Gyz hakykatdan durmuşa çykan gyz ýaly. Amma oglan, oglanam sud etýär. Ýöne şo oglan nädip sud etýär şoň öýlenenini? Gaýtalaý-da diýýär. Hä, çagakamam eşidip. Ýok, gaýrat bolmaz aňa. Oglan nädip sud etýärkä ony? Bilmezler. Edep terbiýesi biledir-dä, bilmedim. Edep terbiýe hemme kişi öýlense öýlenmese bile edep terbiýe edip Ýok, biler. nähilem bolsa. Nädip sud edip biler? Bilýärdim ýadyma düşenokdy. Gelýän häzir tamam. Nemes daş keşbinden sud etýämi saýa? Gaýtalaýyn. Gyzylgül. Özä kellede bir fark bar diýýär. Bak näýlek. Bir oglan bilen bir gyz halaşýar, söýüşýär gulluga gitmäkä. Kellede bir fark. Gullukdan gelýär, ony ikisi ýene bir bir ara gelip bular gürleşýär. Gyz aýtýar men durmuşa çykdym diýýär gyzyň kellesinde ýalygy bar ýany gyňajy bar zady bar gyz subut etýär. Ýöne oglanam şo taýda özüniň öýlenenligini subut etýär oglanam öýlenen ýöne şo nädip subut etýär gyza. Ýalyk. Sesini kapat. Ýalyk da oglanda ýalyk bolup bilmez-ä. Bilmedim. Hä, gyz subut etýär, ýani ony oglanam o taýda subut edýär öýlenenligini, ýöne şo nädip subut etýär? Gelnim bilen suratyny görkezeyim. O bolmaýar diýýär. Hawa, oglanyň nädip özüni subut etýänini bilmeli şo taýda. Nädip özüni subut etýär öýlenenini. Ýaman kyn soraglar. Suratyny görkezse, olam däl. Bir ýyl uçan ýaly boldy bol tapan başlan. Ýagşy ýagşy hoş geldiň. Bir hili jogaby diýýär. O jogabam däl. Onam düşündim-dä, o-da däl. Ama Merdan aga bilýär şoň jogabyny. Şo gyza öýlenen diýýär. Aňsatjak. Aňsat şo gyza öýlenen bolup bilýärmi Merdan aga şo? Dogtora götürip muaýene ýapsaýdy diý. Muaýene ýapsa bile bilmez ki. İyiyim iyiyim hoş geldiniz. Sakin abla çaý içmediňle. Myrat Hatamow. Pat men bilemok podskaska bilsem berjekdä podskaska ama men bilemok dogrymy aýdaýyn. Dur tapamok. Näme o? Nar. Çekirdek gitdi. Beze ýok. Bezemi? Beze ýemedim ki ben. Tadyna bak. Çuvaşka. Hä beze meniň bize ýokmy diýedi. Ýalňyş okapdyryn. Bar bar. Ýadyma düşdi. Aýt. Türkmenler derreje söýünýär. Aýtmadan ejeşjan görmeni ýokmy? Çagasy bilen sürmeden bolmaly. Ýa Merdan aga bilýär şoň jogabyny. Ýok, görmedim. Ses eşitdim men. Ýok däl diýýär. Salam salam. Näme diýdiňiz düşünmedim. Giç ýatmak peýdaly. Uklaň ýene başlada. Şeýtme-de gürleşip dadyberseň. Baksaň goýýa. Bir gezek daňdan dörtdemi ne bäşdemi, ertesi günem altyda turmalydym-da. Garaňky bolup pasyrdaýar-da biri. Menem uruşýarmyka diýýän. Swedi ýakýan, gelýän hiç zat ýok. Öçürýän ýene başlaýarlar. Kafesiň ýokarsyndan alhamda kuhnýa ertir gaýtdym. Şodur şodur gije bir ses çykmady. Ýuwaş diýäýdä diýýär. Hä. Alyşdylar işte. Gelneje diýip başlady agy. Dogrudanam siz dogtormy gelneje diýip ýazyň. Onuň etiniň mylkykdygyny. Hä, Şemşat genje şon ýaly. Aýtmasana daýza diý. Neme näl körpe. Körpäni elläp göremok. Ýöränden bileňokmy şoň etini neýlekdigini. Akyp durmy? Bolda. Üstüne öter.